Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşyda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Garaşyda baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiň parafatly ýolbaşçylygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýürürler bilen üstünlik görýär. Munyň şeýledini hepden dowamyna wakalary tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 28 dekabrda hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow awtyklary bilen Älenmeden Diň Jaş merkeziniň öňündäki meýdançyda oturdular. Ýurdumyzyň baş arşatyna geldi. Täze bayramçylygynyň baş gahramandary Aýazbaby bilen garpamyk myhmandary mehirli garşy aldylar. Älenmeden Diň Jaş merkezi Türkmenistanyň halkynyň söýüp garşylaýan hemde parahatçylygy, alalaşygy özüne jemleýän täze bayramçylygynyň gurulýan esasy merkezine öwrüli. Aýazbabadyr garpamy hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hemem mehriban ataty bilen başarçanyň ýanyna gelen bagtyar körpeleri täze bayram bilen gutladylar. Häzirki döwürde bagtyar çaýgaryň mekan hökmüne ikrar edilen garaşyda bir tarap ýurdumyzda körpe nesliň sadaşykly üsmegi belent ruhly hemem sagdan şeýlede hemme taraplaryny bilim terbiýe bolup ýetişmegi urunaky alada döwlet siýasatynyň ileri sürýän urlarynyň hataryna çykarly. Şeýlede arkada prezident boldy. Asylly däwe eýerip agtyklary bilen täze arşatynyň daşynyň aýranlar. Aýazbaby bilen garpamyk ösüp gelýän nesliň hemem ähli watanaşymyň adynan çağlar barada edýän atalyk aladasy. Olaň hemme taraplaryny sadaşykly ösmegi, ýokary hili bilim almak babatda döredýän ajaýyp şertler üçin milli liderimize tüý sürekdigini hoşallyk bildirdiler. Bu ýerde täze bayram münasibetli sowatlyk haritlaryň dükany ýerleşýär. Onu bayramçylyk münasibetli sowatlyk önümleriniň dürli görnüşleri ködürlenýär. Ýergelene milli liderimiziň agtyklaryna sowgat satyn alşýaly, dükana saýlap alan haritlaryň önümleri üçin bank kartlary arkaly төлöw geçirip bolýanyny bellemek gerek. Döwlet başlymyzy dükana baryp ködürlenýän sowgatlyk önümler bilen tanışdy. Bu ýerde hormatly prezident bilen agtyjaklarynyň göwün söýen saýlan sowgatlaryny Aýazbaban goşurmagy körpeler üçin ýatdan çykmajak şahatlykly pursat öwrüli. Hormatly prezident boldy agtyklarynyň saýlan sowgatlyk önümler üçin töleği bank kartary arkaly geçirdi. Çağdar hoşallyk sözlerini aýdyp, çuňgury minnetdarlygyny şan hökmüne joşgunly goşulardan ukap berdiler. Olary dürrüdirlerde goşgu okudylar. Aýazbaby bilen garpamy körpeleň söýgüli bayramy. Hemem berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne wasp edýän goşgular üçin bagtyar çağlara hoşallyk bildirip, olary täze üstünlikleri arzuw etdiler. Milli liderimiz Aýazbabadyr garpamyga minnetdarlyk bildirip, dostlugy, parahatçylygy, alalaşyklygy, jewsligi hemde ruwaşygy alamatlanýan täze bayram bilen olary ýeni döwürde gutlady. Hemem täze ýyla alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. 29 dekabrda hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly wiza araqdan şarkaly Türkmenistanaky diplomatik düzümüň duaýeny Russiýa Federasiýasynyň adatdan naşar we dogry taýýar elçisi Aleksandr Blakhin bilen duşuş geçirdi. Online duşugy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meret Famatnaşdy. Milli liderimiz soňky ýyllarda täze ile bilelikde Türkmenistana ýeşeýän ähli diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşlarynyň gatnaşmagyny bellemegiň oňa tejribe öwrüni ornatdy. Ýönetilşärmli ýagdaýlar bilen baglykda duşuk täze görnüşde geçirildi. Pursatyn peýdalanyp hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow diplomatik düzümüň duaýeny hökmüne Blakhyny hemem oň üstü bilen Türkmenistana ýeşeýän diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşlarynyň ählisini täze 2021-nji ýyl bilen tüý sürkün otady. Hemmeleri ähli gowlukary Berkcan Sargyny, eýtilmedi güýç gaýrat maşgala awadançylygyny hemem hoş niýetlik arzuw etdi. Hormatly prezident boldy Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşy hemem özüniň diplomatik işini strategik urlun ikisi boýunça amala aşyrýanyny beledi. Muňa daşary ýurt döwletleri bilen iki taraplaryň gatnaşyklary ýygydarly potolanmakdan hemde halkara gurumlar bilen işin hyzmatdaşyk etmekden ibaratdyr. İki tarapyň hyzmatdaşlyk barada aýdylanan bolsa bu wagtda goňşy ýurtlar bilen dostlukly gatnaşyklary potolanmagy uly ähmiýet berilýär. Olary bilen gatnaşyklarda ananyşmagyň we özara düşünşmegiň ýokary derejede gadanly. Bize bu döwletler bilen dürli urup boýunça açyk hemde netijeli gatnaşyklary saklaýar diýip hormatly prezident bilen gatnaşdy. Milli liderimiz hyzmatdaş daşary ýurtlar bilen gatnaşyklar baradaky meselede geçip Türkmenistanyň goňşy döwletler bilen däp bolan dostlukly hemem özara bähbetli gatnaşyklary ýygydarly potolanýanyny aýtdy. Video duşuň başyndan otarşýary Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň adamzadyň öňe gitmegini hemem ösmegini üçinetmäge, adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesini hemem awadançylygyny ýokarlandyrmagy, ähli umumy ykdysady we durmuş taýdan ösüş, adamyň dürüjülük kuwatyny dogry açmak hemde oň hukuklaryny we esasy azatlyklaryny höwüslendirmek üçin amatly şertleri döretmäge gönükdirilen işe gatnaşmagy özüniň daşary siýasatynyň möhüm urlarynyň biri hasaplaýar.
Hormatly prezident we Türkmenistanyň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň geçen ýylyň sentýabr aýynda 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we ananşmak gelip ýygran etmek hakyndaky kararnamany biragdan kabul edilen ýatlap fursatdan peýdarlanyp dostlukly döwletleriň ýolbaşlaryna şeýle möhüm resminamany kabul etmekde beren gollaw üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistanyň beý başlanjy Türkmen döwletiniň ähli parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüşi üçin etmek bähridine durmuşa geçirýän daşary syýasy urunyň dünýä birleşiginiň gollawyna munasyp bolýanynyň suwtamasyr. Hormatly prezident we duwaýany hemme Türkmenistany işleýän diplomatik wekilhanalarynyň başçylarynyň hemmetine netijeli hyzmatdaşlyk hemme ýurtlaryň arasyna gatnaşyklary üstünlikli üstürmäge hemme putulanyrmagy hemme taraplaryna ýardym üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemme daşary ýurtly diplomatlaryň ählisini täze ýer bilen tüý sürkden otady. Hemme berkjan sağlyk bagat şeýrede ähli başlanýarda üstünlikleri ardy etdi. Russiýanyň Türkmenistanaky adatdan daşary dowlat ýarlyçysy Bulahyn hoşnýetli sözler üçin hoşalyk bildirip, öz nowatyny hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow hemem oň üstü bilen ähli türkmen halkyny täze 2021-nji ýylyň utlady. 2020-nji ýyl Türkmenistan üçin aýratyn ýyl boldy. Ol hemişelik we oňyn beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň 25 ýylyny munasyp bilen ýurdun taryhyna möhüm tapgyra berseni diýip diplomat beledi. Elçi beý hukuk ýagdaýynyň umumy dünýä goşuşmagy işine köp taraplyny täsir edýändigini atyp, dünýä bugün türkmen beýtaraplarynyň güýçli hemem işçiň garaýşdygyny, netijeli halkara gatnaşyklary ýoly goýmagyň täsirli guralygyna göz ýetirýär diýip beledi. 2021-nji ýyly garaşdygy eýwurmagyň 30 ýylynyň nyşanasyna geçer. Türkmenistanlar şol ýyllarda gazanlanan üstünlikleri edil watanda buýsanmagy haklydyr diýip daşary ýurtda diplomat beledi. Hemem geljek 2021-nji ýyl üçin belenen mailnamalaryň ählisiniň üstünlikli ýerine ýetirilejekdigini anam bildirdi. Russiýaly elçi diplomatik düzümüň duwaýany hökmüne täze gutlaw bilen çykyş etmek mümkinçiligi üçin hoşalyk bildirip hormatly prezident we Berkjan Salyny bagyt hemem awadançylyk ardy etdi. Şeýle-de täze ýylyňyz gutly bolsun diýen sözler bilen çykyşyny jemledi. Hormatly prezident we tüý sürekden çykýan arzular üçin minnetdarlyk bildirip, duşugy şatdygyny atdy. Hormatly prezident we Türkmenistanyň dowlukly halkynyň adyna aýdylan meherli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, duwaýany hemme Türkmenistany işleýän diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşlarynyň ählisini täze ýyl bayramy bilen ýene bir gezek tüý sürekden atdy. 30-njy dekabrda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow täze ýylyň öňü sirasynda ruhyýet köşüni Ministrler Komitetining hemme döwlet howpsuzlyk kengeşiniň şuýur üçin birilikdäki soňky mejlisine geçirdi. Şeýle-de mejlise Aşgabat şäheriniň hemme welaýatlanyň häkimleri çağırly. Ilki bilen mejlisiň başlygy Mämmedow söz berli. Olu hormatly prezident bilen täze ýylyň şygaryny hemme nyşany kesgitlemek boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirişi barada maglumat berdi. Ol 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watanyp ýygran etmek hakyndaky teklibi öňe sürdi. Hemme täze ýylyň nyşanyny taslamasyny milli liderimiň garamagyna ködürdi. Hormatly prezident bilen başlanjy bilen ikrar edilen şu şygar halkymyzdan, döwlet idaralaryndan, iri jemgyçilik guramalarynyň hemme syýasy partiýalardan gelip gowşaýan köp sanly teklipler nazara alynıp öňe sürildi. Oň manysy Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 70-nji mejlisinde kabul edilen garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň başlanjy boýunça 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananşmak ýylatly kararnama gabat gelýär. Soňra hormatly prezident we mejlise gatnaşjylary ýylanıp 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleňi jemledi. Berqarar döwletimiziň hemişelik beýtaraplarynyň 25 ýyllyk şanly bayramynyň belenen ýyly hökmüne ýurdumyň taryhynda müdümlik galjak 2020-nji ýyl biziň üçin ören agyr hemem çylşyrmly bolu diýip hormatly prezident noktada. Dünýäde koronavirus pandemiýasynyň giňden ýaýramagyna ykdysadyň pete düşmegine, ähli döwletlerde iş ýurlaryň hemem ferhetlerini ýapylmagyna garamadan Türkmenistanyň daşary syýasy hemde ykdysady iş ýaňyny pete düşürmäni belenildi. Garaşy döwletimizde beýleki ýurtlar esasy halkara guramalar bilen gatnaşyklaryny belenen derejede giňeltdi hemem berkitdi. Ören möhüm halkara soragylaryny çözmäge gönükdiren netijeli teklipler bilen çykyş etdi. Biziň möhüm halkara meselelerini çözmäge gönükdiren netijeli tekliplerimiz dünýäniň esasy halkara guramalar tarapyndan biragdan golandy. Şunun bilen baglykda biziň daşary syýasatymyzyň baş urunyň uzulky ýaly parahatçylygy, howpsuzlygy we durnuklygy mundan berekde hemme taraplaryň berkitmäge, durnukly üç maksatlaryny amala aşyrmaga gönükdirilen belenli. Hormatly prezident we Ministrler Komitetining döwlet howpsuzlyk kengeşiniň agzalaryny we häkimleri ýüzlenip, ykdysadymy ösdürmek boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalaryny ýerine ýetirmek bagata netijeli işleň amala aşyrylanyny kanagatlanma bilen beledi.
Koronavirus pandemiyasy hememe köp ýurtlaryň çäklendirme çärelerini girdiren şertlerini daşary ýurtda hyzmatdaşlarymyz bilen sowda ykdysady hyzmatdaşlygy üstürmäge uly ünsürli. Dürli senat pudoklaryny belelikdäki maýy goýum taslamalaryny ýokary hili işläpdirip, hemem amala aşyryp, hyzmatdaşlygy üstürmegiň täze uğurlaryny kesitdik diýip hormatly prezident bundakdy. 2020-nji ýylyň üstünlikleri barada aýtmak bilen hormatly prezident boda geçen ýyl 1.476.000 tonna galla ýygnaryp, ýurdumyzyň azyk howpsuzlygynyň üpçüne direnini bellädi. Ýurdumyzda 1.280.000 tonna paýta hasyly ýanaly. Mundan başga da häzirki döwürde umumy şertnama bahasy 37 milliard Amerikan dollarynyň hemem köp bolan öňümçilik we durmuş maksatly 2,5 ming oğly desganyň guruşyga alınıp barylýar. Amala aşyrylýan bu tutumly işler biziň ýakyn ýyllarda ýurdumyzyň ykdysadyny ösdürmäge goşany sallamly goşandymyzdyr diýip hormatly prezident bellädi. Hemem umumy bahasy 7 milliard manada goloý bolan 45 tany 2 desganyň şu ýyly işe ýerlenini habar berdi. 2021-nji ýylda watanymyzyň mukaddes garaşydynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny giňden bellärs. Bu bolsa gadanlar netijeleri jemlemek hemde geçilen ýola ser salmagyň döwri bolar. Halkymyz üçin ören möhüm bolan bu senäni anyk işler hemem täze taslamlary amala aşyrmak bilen belläp geçer diýip hormatly prezident bundakdy. Ýurdumyzyň syýasy ulgamyny döwri wagtlaşdyrmak işine ýygyderli dowam eder diýip hormatly prezident bellädi. Türkmenistanyň milli geňeşine geljek ýyl geçiriljek saýlawlar garaşy döwletimiz üçin ýene de bir möhüm waka bolar. Bu saýlawlaryň ýokary raýat işleňinden hemem jemgyýetimiziň syýasy kämilliginiň mysalyny öwürjekdigine ananýan diýip milli liderimiz nakdy. Hormatly prezident boda ýygnanlar ýüzlenip her ýyly bir şygary ygran edýändigini, şol şygaryň hem öňde goýan maksatlarymyza tarap anamly öňe gitmäge ýardym edýändigini bellädi. Şunun bilen baglykda milli liderimiz Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň beren maglumatyna görä, deputatlar hemem halkymyz bilen giňden ara maslahatlaşmak netijesinde teklip edilýän täze ýylyň şygaryny hemem nişany makuldy. Hormatly prezident boda 2021-nji ýylyň şygaryny Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany diýip eglan etdi. Hormatly prezident bu täze ýylda ähli şäherleriň şol sany binalary we desgalary dawraly açyp ulanmagy bermek boýunça şäherleriň edi diýarmyzyň garaşylygynyň 30 ýyllyk şany bayramyna bagyşlanyp geçirilmeligi notady. Soňra mejlise gatnaşyjylar ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdiler. Watanymyzyň gülläp ösmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini mundan welekde gowrandyrmak bilen baglanyşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezident bolan ýol başlygyny amala aşyrýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadymyzyň durnukly üçiniň üpçüne edilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezident boda 2020-nji ýylyň Türkmenistan üçin taryhy ähmiýetli wakalary baý bolanyny bellädi. Şununla baglykda ýurdumyzyň ykdysady we durmuş ulgamynyň ähli düzümlerini ýokary netijelere gadanyldy. Muň özi diýarymyzyň ykdysady kuwatynyň potranmagyna, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokurlanmagyna has ähmiýetli bolup diýip hormatly prezident aýtdy. Milli liderimiz Ministrler Komitetining hemem döwlet howpsuzlyk geňeşiniň birilikdäki mejlisini tamamlap, täze ýylyň täze üstünlikleri hemem ruwaşlyklary getirmegini, ýurdumyzy bundan welekde ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini has gowrandyrma ugruna nowatdaky möhüm ädimlerini ätmegini arzu etdi. Hemem hemmeleri täze 2021-nji ýyl bilen gutlady. 30 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow hemem Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýowyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başlanlary täze 2021-nji ýyl bilen birek gutladylar. Hemem Berkcan Saryk bagy Türkmen hemem Özbek halklarynyň abadançylygyny bähbidine, ähli başlanýyşlaryna hemem birilikdäki işte uly üstünlikleri arzu etdiler. Iki ýurdun liderleri iki tarapdan gatnaşykary üýtgüsiz mahsus bolan anlaşmagyň we özara düşünşmegiň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belläp, ähli ulgamlarda hyzmatdaşlygy mundan welekde ösdürmek üçin giň mümkinçiliklerini bardygyny tasdiqladylar. Söhbetdeşler iki tarapyny sowda gatnaşyklaryň depkinli ösýänligini bellädiler. 31 dekabrda täze ýylyň sepgidinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmen halkyny täze ýyl bilen gutlady. Täze ýyl bilen iň oňat ardy umytlaryny baglanşdyrýan halkymyzy milli liderimiziň başlanmagyny, agdybirlikde hemem jewizlikde beren sepgitleri eýilmegi maksat edinýär. Beren sepgitlerin eýlenmegi hormatly prezident bodan ýyl ýurt bähbidini gönükdiren özgörtmeler bilen berk baglanşykydyr. Hormatly prezident boda täze ýyl gutlagyny 2021-nji ýylyň günnäger müçenamaty boýunça sygar ýyllygyny bellädi. Sygar malym, janym diýen türkmeniň gowur ýany malynyň biri. Öý ojagyň, maşgalaň rysgaly. Şoňa görä sygar ýyly bereketli ýyl hasaplanýar.
Merdana halkymyza täze ile aýdyň maksatlar, uly anam bilen gadammasy. Mehriman halkymyzyň dürüjlükli zähmeti bilen döwletimiziň kuwaty barha artýar. Bizi dünýäde dowam edýän çyşyrma ýagdaýlara garamazdan ihlasy zähmetimiz bilen 2020-nji ýylda ykdysadyýetimiziň durnukly ösmegini gazandyk. Il ýurt bähbetli döwletli işlere badalga berdik. Häzirki wagtda ýurdumyzda durmuş we önümçilik maksatly müňlerçe desganyň gurulşy depkinli dowam edýär. Türkmenistan döwletimizi enşeme halkara ähmiýetli taslamalar durmuşa geçirilýär. Milli parlamentarizmiň hil taýdan täze iki palataly gurulşynyň döredilmegi bolsa, ata watanymyzda mundan belägim ösürmegiň hukuk büniýadyny berkidip döwlet häkimet idarasynyň işiniň has netijeli bolmagyny oňoýly şertleri döredir. Biz täze 2021-nji ýylyň mart aýynyň soňky ýeşenmesinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýrowlaryny geçireriz. Ýurdumyzda dörejiligiň we üstünlükligiň ýoly bilen anamly öňe barýar. Ähli uğurlarda gadanlayan üstünlükler halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygyderli ýokulmagyna oňoýly täsirini ýetirip, geljege anamyny hasam berkidýär. Täze ýylla ata watanymyzyň garaşdygynyň yglan edilenine 30 ýyl bolýar. Bizi edi diýarmyzyň özbaşlyk ötüşiniň şany senesini, taryhy wakalara, toý dawralara besep, giňden belläp geçeriz. Täze ýylymyzda il ýurt bähbetli uly üstünlükliň parahatçylygyň hem ananyşmagyň ýyly bolar. Bizi ata watanymyza belent buýsanjymyz, geljege berk anamyz, aýdyň maksatlarymyz bilen has uly sepkitlere ýeteriz. Edil watandaşlar, bizi 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylyny garşalýar. Goý täze ýyly ýer ýüzünde parahatçylygyň, awadançylygyň, uly üstünlükliň, rızgal bereketiň ýylyny urulsun. Täze ýylda siziň maşgala ojaklaryňyzda agzybirlik we asudylyk ýar bolsun. Bagtyar günleri döwletli döwrany dowam bolsun. Edil watandaşlar, täze 2021-nji ýylyňyz gutly bolsun diýip, hormatly prezident bilen gutlugyny belenilýär. Gahrman arkadamyzyň täze ýyl münasibetli gutlugy Bagtyar elimiziň ruhuny götürip, halkymyzy täze berendikleri ruhlandyrdy. 2021-nji ýyl Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýene şygarasyna geçer. Bagtly geljege tarap anamly barýan watanymyza bolany ägurt uly buýsanç duýgusy şu dawraly pursatda Türkmenistanlyň ähletini birleşdirýär. 1-nji ýanwarda Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň hem Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki ýurdun liderleri täze 2020-nji ýyl münasibetli bire gutuldylar. Hemem berkjan saglyk bagy türkmen we türk halklarynyň awadançylygynyň hemem ruwaşlygynyň bähidine, ähli başlangyçlaryna uly üstünlikleri arzuw etdiler. Söhbetleşiň başyna taraplar häzirki wagtda köp asyrlyk dostluk gatnaşyklarynyň döwletara gatnaşyklary munun berekde potrandyrmak üçin berk esas bolup hyzmat edýänini kanagatlanma bilen belediler. Söhbetleşler sowda ykdysady gatnaşyklaryny oňy ösýänini bellep, energetika, ulug aratnaşyk, senagat ulgamlaryna hyzmatdaşygy munun berekde giňertmegiň wajypdygyny aýratyn noktadylar. Hepden mühim wakalary hormatly prezident bilen il ýurt bähbetli işleriniň ruwaşanyanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Arkada prezident bilen ýolbaşçylygyna Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylyp ýagdaýlan täze 2021-nji ýylyň ilkinji günlerini ýagşy niýetler, nurana arzular bilen garşylanan ýurdumyzyň Bagtyar ýylaty, şol sany ýolbaşçylary ýylyň ilkinji günleriniň bayramçylyk täsirleri bilen dyn jalmagyna dowam edýärler. Ýurdumyzyň ministrlikleriň we pudoklaryny dolandyryş edaralarynyň ýolbaşçylary milli liderimiziň başlanýagy boýunça bina edilen Bagabat şifahanasyna geldiler. Mälim o şeýle raýatlarymyzyň saglygy, awadançylygy baradaky alada döwlet başlanmadyň ýyligdäli üns merkezine saklanýar. Şunun bilen baglanykda halkymyzyň saglygyny gorumak, jemgyýetimizde sazandyrylmış ýolgularyny pugtlandyrmak, ýurdumyzyň ekologiýa derejesini ýyligdäli gowlandyrmak bilen baglanyşly meseleler hormatly prezidentimiziň amala asyrýan döwlet syýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ministerliklerin we pudoklaryň dolandyryş edaralarynyň ýolbaşçylary Bagabat şifahanasynyň töweregindäki ajaýyp künjekde gedelenjetdiler. Lukmançylyk ilminiň tasdiklamagyna görä, temiz howada dagy teklerine gedelenjetmek, insan saglygynyň berkidilmeginiň, adamlaryň beden agzalarynyň işçiligini ýokarlandyrmagyň esasy şertleriniň biridir. Sazandyrylmış ýolgularyny ıgrarly bolan milli liderimiň başlangyjy boýunça insan saglygyna ýaramly çärelerin giňden ýaýwanlandyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Çünki Türkmen TV gatynyň öýel boşly howasy, oň aýratynlyklary insan saglygy üçin tenek arka saplanýar.
Şunun bilen bagylykda ýylyň ähli pasyna bolşýaly, gyş günlerini, aýratynda ýagşy niýetler bilen täze ýyla gadam masalan pursatlaryny daga teklerine gedelenjetmek insanyň ruhuny götürýär we adamlary belent ýeňişlere täze nurana maksatlar ruhlanyrýar. Şeýle-de olar şipahananyň insan saglygyny berkitmekde möhüm orny eýleýän sport zalyna bardylar. Bir ýerde dörli sport maşklaryny ýerine ýetirdiler. Baga başpahanasynyň sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak, beden maşklaryny ýerine ýetirmek üçin zerur bolan ýokary derejeli şertleri özüne jemlemegi, häzirki döwürde ýurdumyzda şipahana ulgamanyň gurulşygyna bildirilýän esasy taraplaryň üstünlikli ýerine ýetirilýändigini äşkar edýär. Sağlık döwlet maksatnamasynyň we beýleki giň gerimli durmuş ykdysady maksatnamalarynyň şäklerini ýurdumynyň paýtagtynda hemde vilayetlerine lokmançylyk, şipahana, dinjaş we syýahatçylyk ugruna değişli täze düzümler gurulyp ulanmagy berilýär. Olaň häzirki zamanyň ösen derejesine laýyklykda injamlaşdyrylmagy bilen bir hatarda şipahana düzümleriniň ýerleşýän ýerlerini amatly howa gurşawynyň bolmagy ugra bildirilýän esasy talap hökmünde kesitlenýär. Milli liderimiziň belleşýäli mineral suwlaryň, bejer şähetli palçyklaryň, howanyň, şipahana bejersiniň durly ugurlarynyň adam bedenine täsiri ören ýokary bolup durýar. Şeýlelikde ýurdumynyň şipahanalary özleriniň ýerleşýän ýerleriniň tebii aýratynlyklary, daga teginiň ajaýyplyklary, äger türli bejerş ukyý bolan amatly howa gurşawy bilen utgoşukly bejerşiň häzirki zaman toplumyny emele getirýär. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň iýdigleri tagalaty netijesinde adam saglygyny gorumak hakyna halada esasy orny durýar. Çünki milli liderimiziň belleşýäli jemgyýetiň sagdynlygy döwletimiziň puhta bünyady bolup durýar. Şeýle-de ýolbaşçylar şipahananyň fitobarına baryp, bu ýerde türkmen topragyna bitýän dermanyk ösümliklerden aýratynda bu ýön kökünden taýýarlanan mehrimlerden tanışdylar. Mälim bolşýaly döwlet başdanmady ýurdumynyň häzirki zaman saglygy goluş ulgamyny ösdürmekde fitoterapiýa uly ähmet berip, gadymdan bäri ata-babalaryň tarapyndan saglygy dikeltmek, güýç toplamak we özüňi gowdymak üçin ulanylýan bu usulyň häzirki Türkmenistanyna aýratynda şipahana dinjaş lukmançylygynyň kämilleşdirmegi babatda wajypdygyny taýýar. Türkmen bu ýany ýer ýüzüniň köp ýerlerine ösýän beýleki görnüşlerden has gymmatly häsiýetler bilen tapatlanýar. Sebäbi biziň amatly howa şertlerimiz bu ösümlikde köp sany peýdali maddalaryň toplanmagy üçin şert öredýär. Şeýle-de ýolbaşçylar bu ýerde çaý başynda ýurdumyzy ähli ugurlar boýunça täze ýyla täze belentliklere çykarmak babatda hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegiň meselelerini arap maslahatlaşdylar. Ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pudoklaryň dolu nurş edaralarynyň ýolbaşçylarynyň baga başpahanasyna baryp görmekleri halkymyzyň oňa dinjalmak üçin aýratynda täze ýylyň ilkinji günlerini saglygyny berkitmek hemde mehriban watanymyzyň bähbidine mundan meýlekde ihlasly zähmet çekmek üçin döwlet başdanmyzyň dürdüp berýän şertleriniň köp sany suwtnamalarynyň biridir. Aýdyň we belent maksatly ýol bilen öňe barýan berkarar watanymyzda gahrman arkadamyzyň taýsy taýlary bilen tebigaty aýoly çemberleşmek, onu gorap saklamak esasy üns merkezine durýar. Köp görnüşli hememe täsin tebigatymyzyň owadanlygy ýylyň ähli pasynda köp türlü bilen tapawtanyar. Häzirki gyş pasynda tebigatymyzyň öz boşly keşfi ören owadandyr. Şeýle öz boşly gözel tebigaty özüne jemleýän ýerleň biri ajaýyp dağ tebigatyna eýe bolan köýtön naglardyr. Ýurdumynyň Günnäger sewetinde ýerleşýän köýtön daýglary özüniň täsin tebigaty bilen ýylyň ähli pasyna tebigaty öwrenjilerin, alimleriň şeýle-de syýahatçylaryň ünsüni elmydama özüne çekip gelýär. Diyarımda kış pasynyň gelmegi bilen bolsa, derede jürgeler, belent kert gayalar, ak postuny gara bilenip, bu ýerleriň dağ tebigaty hassa aýratyn gözel keşif eýe bolýar. Mälim bolşýaly köýtön dağlarynyň owadan we täsin tebigatyny gorumakda köýtönler döwlet tebii goruhanasy hereket edýär. Goruhana işgäler tarapyndan häzirki kış mewsiminde de tebigaty gorumakda we ilmi taýdan öwrenmekde we ýaşlaryň arasynda ekologiýa syýasatyny wagt etmekde ýygydal işler ýoly goýulýar. Yergilerine bellesek ýurdumyzda iň beýik nokady bolan Aýrybaba belentligem hutşy köýtön dağlaryna ýerleşýär. Belentligiň üstü kış aýlarynyň başyndan başlap, may aýlarynyň ortalaryna çenli galyň gar gatlygy bilen örtülýär. Bu ýerde ösümlikleriň 934 görnüşiniň duş gelýändigi kesitlenendir. Köýtön dağlaryna dermanyk ösümlikleriň 130-dan gowrak görnüşi duş gelýär. Olan häsiýeti, dermanyk ähmeti barada hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik işinde giň işen belenlik geçilýär.
Goroxananyň tutýan meýdany 27.000 hektardan gowrak bolup, 16.000 hektardan gowrak meýdany tokoýluklar düzýär. Köýtön dağlaryna arçalar esasan Demirgazyk tarapyna 1100 metr belentlikde, günorta çäklerine bolsa 1700-1900 metr belentlikde üsýär. Dağ tokoýluklarynyň baý ösümlik dünýäsiniň bolmagy haýwanat dünýäsiniň hem elmydama köp durlugynyň saklanyp galmagyna oňoýly şertler döredýär. Köýtönä döwlet goroxanasynyň çägine gawat gelýän guşlar hem köp durludur. Umumyň iýmetiň bol bolmagy netijesinde ýylyň islenlik pasyna da guşlaryň köp durlugy saklanyp galýar. Olaň yüze golay görnüşi bolsa, goroxananyň çägine kemişelik howurtgelýän guşlardyr. Köýtön dağlarynyň bu köp sany tebigy gözelliklerini we tebigy ýadygärliklerini gorap saklamak, almy esasy öwrenmek, baýlaşdyrmak şeýle-de geljekde bu ýerlerde syýahatçylyk zorluklaryny döretmek hormatly prezidentimiziň esasy üns merkezinde durýar. Köýtönä döwlet tebigy goroxanasynyň almy işgärleri we tebigat gözegçileri türkmen tebigatyny hasa gözelleşdirmekde we baýlaşdyrmakda şeýle-de almy esasy öwrenmekde edýän uly tagallalar üçin Mehriban akadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly şeýle häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barda ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edýärler. Hormatly ýerleşler. Belşeňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň uly çylla dowry dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa ýanwar aýynyň 4-inden ýanwar aýynyň 10-na çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanşyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda ýurdumyzyň çägine Demirgazyk Gunatardan sowuk we çyl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan welaýetinde atkem gara çykly ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň hepdeniň ahyryny atkem ýokurlanmagyna garaşylýar. Hasta akygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýetine üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda atkem gara çykly ýagşy ýagar. Demirgazyk Gunatardan günogara urnet gedýän tilik sekundda 7-12-den 17-16 metre etýän şymal ösmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 4-9 gradus sowukdan 4 gradus çen maýyl, gündüzlerine 9-14 gradus, welaýetyň kenary etraplaryna 3-8 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahary welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demirgazyk Gunatardan günogara urnet gedýän tilik sekundda 5-10-dan 17-16 metre etýän şymal ösmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 4-9 gradus sowukdan 2 gradus çen maýyl, gündüzlerine 5 gradus sowukdan 10 gradus çen maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demirgazyk Gunatardan günogara urnet gedýän tilik sekundda 6-17-den 10-15 metre etýän şymal ösmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 12 gradus çen sowuk, gündüzlerine 4 gradus sowukdan 4-9 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demirgazyk Gunatardan günogara urnet gedýän tilik sekundda 7-12-den 10-15 metre etýän şymal ösmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 13 gradus çen sowuk, gündüzlerine 5 gradus sowukdan 7 gradus çen maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşgazy welaýetyne üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demirgazyk Gunatardan günogara urnet gedýän tilik sekundda 5-10-dan 10-15 metre etýän şymal ösmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradusdan 13 gradus çen sowuk, gündüzlerine 5 gradus sowukdan 4 gradus çen maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demirgazyk Gunatardan günogara urnet gedýän tilik sekundda 8-10-dan 9-12 metre etýän şymal ösmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 5-7 gradus sowukdan 2 gradus çen maýyl, gündüzlerine 2-4 gradus sowukdan 8 gradus çen maýyl bolmagyna garaşylýar. Mehriban ýerleşler, ýurdumyň ýanwar aýynyň 4-nä magnit gaýdasynyň durnuqýagda saklanmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz ýanwar aýynyň 4-inden ýanwar aýynyň 10-na çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanşyp boluňuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tolan böhlejikleriniň maçarynyň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyl borun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem gyş faslyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasla geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriman adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne ata watanma türkmensan, ähli wagtlarda ösüşere ösenýär. Ähli düşüň ödenine bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa urun edilýär.